Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. Kur'an-ı Kerim okap, sogawını ölülere bağışlamak bolýarmy? Diýipdir. Bu soraň musulman doğanlar gysgaça jogaby. Kur'an-ı Kerim okap sogawını ölülere bağışlamak bolýar. Jumhur ulamalara göre, yani Ahl-i Sünnet'in ula alimleri, Kur'an-ı Kerim okap sogawını ölülere bağışlasan, sogaw ölülere barýar diýen netijeye gelipdirler. İbn Teymiyye ve İbn Kayyim ýaly Ahl-i Sünnet alimleri hem şu garaýşda. Misal üçin Kur'an-ı Kerimden islenlik bir surany okap, şu okan Kur'anymdan hasyl bolan sogawy dünýäden öten kime bağışlajak bolsa, şoňa bağışladym diýmek bolýar. Bu musulman doganlar soraň gysgaça jogaby. Indi biraz açyklap aýtsak, bu soraň giňişleýän jogabyny diýerler üçin sowap bağışlap boljak amallar hakynda alimlerimizin arasynda bir agızdan kabul edilen amallar var ve bir agızdan kabul edilmedik amallar var. Misal üçün alimlerimizin bir agızdan kabul eden amallarına misal versek, yani şul aýtjak amallarymyzyň sogawyny ölülere bağışlap bolýandygyny diýerler tarapyndan şul amallar edilip sogawyny ölülere bağışlap bolýandygyny Ahl-i Sünnet alimleri bir agızdan kabul edýärler. Birincisi diýerleriň Allah Teala'dan ölüler üçin rahmet, bağışlanma dilemegi ölüler üçin peýdasy var. Şonuň üçin ölenlerimize musulman doganlar cenaze namazy kılınýar. Allah rahmet etsin, mekan cennet bolsun, Allah Teala günahlarını bağışlasın diýip dilek edýäs. Delili Kur'an-ı Kerimden delili var. Ölülere diýerleriň dilek etmekligi barada, bağışlanma dilemekligi barada delili Kur'an-ı Kerim we bu barada kän sahih hadisler var. İkinji topar amallar biziň edemizde ölülere %100 sogaw barýan amallary we Ahl-i Sünnet'in bir agızdan kabul edýän amaly musulman doganlar diýerler garyplere sadaka berip sogawyn ölülere bağışlasa sogaw ölülere barýar. Bunu hem Ahl-i Sünnet alimler bir agızdan kabul edýärler. Bu barada hem kän sahih hadisler var. Hatta akida kitaplarymyzda çenli ýazylgy diýerleriň doga dilerleriniň we sadakalarynyň beren sadakalarynyň ölülere peýdasy bar diýip. Üçüncü bir agızdan kabul edilen amal musulman doganlar ölüp giden kişiniň adyna haç ve umre etsen sogaw barýar. Buňam delil sahih hadisler. Bir näçe hadisde bu barada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelýär. Yani ölüp giden adamyň adyna diýeri kişi umre edýär, haç edýär şonuň adyna. Bu hem bir agızdan kabul edilen mesele musulman doganlar. Ine şulary musulman doganlar şu amallary alimlerimiz bir agızdan kabul edýärler. Sebäbi bular hakynda ýanky diýişmeli sahih hadislerde açyk we äşkär delili bar. Hatta şulardan biriniň sogaw ölülere barmaýan diýen kişi bidgatçy we ýoldan azan kişi bolýar. Emma musulman doganlar bundan galan amallaryň, şu aýdyp geçen amallarymyzdan başga ibadetlerin, misal üçin namaz okap sogawyny bağışlamak, orada tutup sogawyny bağışlamak, Kur'an-ı Kerim okap sogawyny bağışlamak ýaly amallaryň sogawyny ölülere bağışlap bolýarmy ýa-da bolmaýarmy diýen meselede alimlerimiz ihtilaf edipdirler. Yani bir topar bolýar diýipdir, başga bir topar alim bolmaýar diýipdir. Indi hadiste öwredilen amallardan başga ibadetleriň sogawyny ölülere bağışlap bolmaýar diýen alimler näme üçin bolmaýar diýipdirler? Yani aýdyp geçenlerimiz kabul edýärler bir agızdan. Emma şul hadislerde gelen amallardan başka amalların sogawyny ölülere bağışlap bolmaýar diýerler. Bu garaýşdaky alimler näme diýär? Olar diýär musulman doganlar sahih hadislerde öwredilen amallardan başka amalların sogawyny ölülere bağışlamak bolmaýar we sogaw ölülere barmaýar diýerler. Näme üçin diýsen, sebäbi sahih hadislerde sogaw barýar diýilen amallardan başka amalların sogawyny ölülere bağışlamak barada Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem we sahabalardan sahih delil ýok diýerler. Hacın kıba, sadakan kıba, doga dilek etsen bağışlanma dilesen ayette de ba, hadiste de ba delili. Ama Kur'an'a kap sogawyny bağışlamaklygyň Peygamberimizden näme delili ýok diýär. Peygamberimiz okan diýmendir diýär. Ha bir diýmek mümkin bu barada gelen hadisler var. Yasin okan diýär ýa başga hadiste başga zat diýär. Bir topar ulama bulary sahih del hasaplaýarlar. Yani ýetibarly del delil hökmünde alyp bolmaýar diýerler. Şoň üçin bular delil hökmüne kabul etmeýärler. We näme diýerler? Bu garaýşdaky alimler bu meselede Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin öwredeni bilen çäklenmeli diýerler. Sen sadaka ver diýär, doga dilek et, magfiret dile, rahmet dile, yerine hacet, umre et. Şular et köprak diýär. Peygamberimiziň öwredeni şular, bir agızdan kabul edilen şular, şular bilen çäklenmeli diýerler. Emma
Ondan galan amalların sowabını bagşlamak barada musulman dogonlar, ýa-ni diýişmeli, sahih delil bolman üçin ol garaýşdaky ulamalar sowabını bagşlamak bolmaya we bagşlasaň hem sowaby barmaya diýerler. Bul sahih hadislerde gelenden başga amallar bagşlamak bolmaya diýen alimleriň garaýşy. Ikinji garaýşda näme musulman dogonlar bu da ahli sünnetin diýdi köp bölegi, aglaby bölegi bolýar diýen garaýşda, ýani ahli salih amalyň sowabyny ölülere bagşlamak bolýar diýen alimleriň garaýşyna seretsek musulman dogonlar olar diýerler. Islenlik salih amal edip, islenlik ibadat bolan amal edip, şol amalyň sowabyny ölülere bagşlamak dogry diýerler. Deliliňiz näme diýsek olara kitaplarda diýe, delil kıyas diýe. Bileňiz musulman dogonlar asıl delil Kur'an we sünnet. İslamyň asıl delili Kur'an we sünnet. Ondan soň icma gelýär. Şeriatyň delili. Kur'an we sünnet soňra icma gelýär, soňra kıyas gelýär. Bu alimler diýsek hem ibadat edip, näme ibadat bolsa edip diýerler tarapyndan sowabyny ölülere bagşlap bolýar diýäňiz. Deliliňiz näme diýsek, näme diýerler? Kıyas diýerler. Olar diýe, doga dile etmek ibadatmy? Ibadat. Haç umra ibadatmy? Ibadat. Sadaka bermek ibadatmy? Ibadat. Şu amallaryň, şu ibadatlaryň sowaby ölülere barýan bolsa, diýmek bulardan başga ibadatlaryň hem salih amallaryň sowabyny ölülere bagşlamak bolýar diýen netije gelipdirler. Kıyas netijesinde. Misal üçin namazam ibadat, Kur'an-ı Kerim okumak ibadat. Ondan hem bularyň sowabyny bagşlap bolýar diýipdirler. We diýdik musulman dogonlar jumhur ulama, ýani ahli sünnet alimleriň köp bölegi islenlik salih amal edip sowabyny ölülere bagşlap bolýar diýen netijede. Şu netije gelipdirler. Şul garaýşda. Misal üçin kitaplardan misal bersek, bu mesele barada İbnül Kayyim, Allah Taala oňa rahmet etsin, Er-Ruh adly kitabyny aýry bir bölümde üstünde durup geçýär. Giň işleýin. Bolýar diýenleriň delilini getirýär, bolmaýar diýenleriň delilini getirýär. Bu barada durly garaýşlary getirip jogap berýär, bolmaýar diýenlere ret diýe berýär we giň işleýin. Şu Er-Ruh adly kitabyny durup geçýär. Misal üçin şoň käbir ýerini okusak, diýe: "Hel tentefi'u arwahul mauta bi şey'in min sa'yil ahya em la?" Diýerleriň eden amallaryndan ölüler peýdalanýarmy ýa-da peýdalanmaýarmy diýen mesele diýe. Fel cewabu jogaby diýe: "Enneha tentefi'u min sa'yil ahya'i bi emrayn mujma'un alayhima bayna ahli sünneti min el-fuqaha'i we ahli el-hadis we tefsir." İki topar işten diýe, diýerleriň eden iki topar işinden ölüler peýdalanýar diýe. Ölülere peýda bar diýe. Bu iki husus meselesinde ahli sünnetten bolan fuqahalar, hadisçiler, ahli hadis ve tefsir alimleri icma ettiler diye. Yani bir ağızdan kabul ettiler diye. Ahadahuma ma tesebbebe ileyhil meyyitu fi hayatihi. Ölen kişinin diri wagty özüniň sebäp bolup giden amallar diye. Şu mescit gurupdyr, ýol gurupdyr, suw çekipdir, kitap çap edipdir misal üçin. Ya olmasa bir kişi bir hayır öwredypdir, namaz öwredypdir, o da başgasyna öwredypdir, o da başgasyna öwredypdir, şeýle bir sebäp bolupdyr, bir haýryň başlanmaklygyna. Ya da insanlara peýda getirjek zatlar näme gurupdyr, şoňa çykdy edipdir. Özüniň dirike sebäp bolup giden zatlaryň sowaby oňa baryp durdy. Bu birinji topar zatlar. İkincisi ya we sani du'aul muslimine lehu ve istighfaruhum lehu ve sadaqatu vel haccu. İkincisi bolsa diýe musulmanlaryň ölüler üçin eden doğa dilekleri, Allah Taala'dan dilen bagşlanmalary, sadakalary we hajlary diýe. Şularyň sowaby näme peýdasy öle barýar diýe. Ana şu iki topar işde, şu iki topar amallaryň sowabynyň öle barýandygyny ahli sünnet ulemalary icma etdiler diýe, bir agızdan kabul etdiler diýe. Ve devam ediyor. وَاخْتَلَفُوا فِي الْعِبَادَاتِ الْبَدَنِيَّةِ كَالصَّوْمِ وَالصَّلَاةِ وَقِرَاءَةِ الْقُرْآنِ وَالذِّكْرِ فَمَذْهَبُ الْإِمَامِ أَحْمَدِ وَجُمْهُورِ السَّلَفِ وُسُولُهَا. Emma diye bulardan qalan bedeni ibadetler, yani insanın öz bedeni bilen edýän ibadetler hakynda namaz ýaly, oraza ýaly, ondan soň Kur'an okumak, sowabyny bagşlamak, zikriň sowabyny bagşlamak ýaly ibadetlerde diýe ahli sünnet ulamalar ihtilaf etdiler diýe. Yani ihtilaf etdiler diýenimiz musulman dogonlar bir topar bolýar diýe, bir topar bolmaýar diýe. We diýe İmam Ahmediň we selefin aglaby böleginiň bu baradaky mezhebi ýörelgesi usuluha diýe, sowabynyň barýandygy diýe. Yani soragy jogabyň başynda diýdim, jumhur ulama göre Kur'an okap sowabyny bagşlasaň bolýar diýdim. Şunu ben özümden aýdamak musulman dogonlar İbn Kayyim rahimahullahyň sözi. We bir näçe sahypa, bir näçe setir soň şunu diýe İbn Kayyim rahimahullah: "Wal meşhur min mezhebi Şafii wal Malik enne zalika la yasilu." Emma diýe Şafiilerden, yani Şafii mezhebinde we Maliki mezhebinde diýe meşhur bolan şul ýanky soňky sanap geçenler bilen sowabynyň barmaýandygy diýe. وذهب بعض أهل البدع من أهل الكلام أنه لا يصل إلى الميت شيء البتة لا دعاء ولا غيره. أهل بدعة ولن بدعتçılardan ve kelam ehlinden kafirleri dua olsun, başka amal olsun hiç bir amalın sogavi ölülere barmayar diýdiler diye.
Yani näme diýdik? Hiç bir sogap barmaýa diýen garaýşdaklar bidgatçylar diýdik. Bul hem näme bidgatçylaryň garaýşy diýip Ibnul Qayyim rahimehullah aýdýar. Ya olmasa İmam Nevevi el-Azkar adlı kitabında diye "Vahtalafa el-ulema'u fi wusuli thawab qira'ati el-Qur'an." Ulamalar diye Kur'an okap sogawyny öllere bagşlamak barada ihtilaf etdiler diye. Yani bir tarap bolýar diýdi, bir tarap bolmaýar diýdi. Fel-meşhur min mezheb Şafii ve cema'a ennehu la yasil. İmam Şafii'den, yani Şafii mezhebinden ve yine bir topar cemaatdan, alimlerden meşhur bolan niye sogawy barmaýar diye. Okap diýirler, okap bagşlar öle sogawy barmaýanlygy diye. Ve zahaba Ahmed bin Hanbal ve cemaatun min ulemai ve cemaatun min ashabi Şafii ila ennehu yasil. Ve İmam Ahmed ve yine bir topar ulema ve Şafiilerden hem bir topar sogap barya diýdiler diye. Şol garaýşdy diye. Bu näme İmam Nevevi el-Azkar adlı kitabında diye. Öz mezhebimizden misal versek musulman doganlar Haşiyeti İbn Abidin'ne diye sarraha ulemauna fi babil hacc anil gayri. Ulemalarımız başkası adyna haç etmek bölümünde babını açıklap aýtdylar diye. Bi enne lil insani en yec'ale thawab amalihi li gayrihi salatan aw sawman aw sadaqatan aw gayriha. Bir insan ya başka bir insana öz eden amalynyň namaz bolsun, roza bolsun, sadaqa bolsun ya başka amal bolsun ya sogawyny bagşlap biler diye. Ve ine de soňraklarına diye lakin istisna Malikun ve Şafi'i el-ibadatil bedeniyetel mahza kes-salati ve't-tilaveti fela yasilu thawabuha ila el-meyyit indahuma bihilaf gayriha kes-sadaqati ve'l-hacc. İmam Malik ve İmam Şafii diye bedeni ibadetlerin sogawynyň namaz ýaly Kur'an okumak ýaly ibadetlerin sogawynyň öllere bagşlasaň barmaýanlygyny aýtdylar diye. Diňe sadaqa, hac ýaly sahih hadislerde gelen amallaryň sogawynyň barýanlygyny emma ondan galanlarynyň barmaýanlygyny aýtdylar diýip aýdýar. Haşiyeti İbn Abidin'ne. Demek näme musulman doganlar bu barada iki garaýş bar eken. Şimdi bu mesele değişli musulman doganlar möhüm bellikler ba. Birinci bellik musulman doganlar bu meselede öte geçýänler ba. Bu meselede ahun ulamalaryň içinde, dawatçylaryň we taliplerin içinde halkyň onu dinar sıfatynda çykyp dine urudup gören insanlaryň içinde bu meselede öte geçýänler ba. Kabul edýänleriň içinde de ba, yani sogap bagşlamakly kabul edýänleriň içinde de ba, kabul etmeýänleriň içinde de öte geçýänler ba. Sahih hadislerde gelen ibadetlerden başka ibadetlerin sogawyny bagşlamagy kabul etmeýänleriň öte geçýän yerlerine misal versek musulman doganlar Kur'an-ı Kerim okap sogawyny öllere bagşlamak haram diýenler ba bularyň içinde. Bu öte geçmekdir musulman doganlar. Bu meselede sogawy barmaýan diýen alimleriň sözüne ähmiýet berýän bolmagy mümkin. Emma haram diýmek agyr gurrundur. Ulu ulamalar şu barada gelen hadisleri jemläp şu netijesinde bir garaýş, bir netije çykarypdyrlar. Oşalaryň içinde İbn Teymiye, Ibnul Qayyim ýaly Allahu rahmet etsin alimlerim bar. Bolýa diýipdir. Emma bärden biri çykýan näme? Haram diye bu agyr gurrun musulman dogan. Kabul edýänleriň öte geçýän yerleri musulman doganlar Kur'an okap sogawyny bagşlamagy kabul edýänleriň öte geçýän yerleri olar diýe kim Kur'an-ı Kerim okap sogawyny öllere bagşlamak dogry däl diýse ol wahabidir diýerler. Bu da musulman doganlaryna batyl we ýalan gurrun. Sebäbi näme ýokarda alimleriň gepini aýdyp geçdik. Bu mesele ähli sünnetin içinde ihtilafly mesele. Bir tarap bolýar diýipdir, bir tarap ulama da bolmaýar diýipdir. Halky beýdip allamak näme gerek halkyň bihabarlygynyň peýdalan. İmam Şafii bolmaýar diýipdir. İmam Malikden bolmaýar diýen garaýşlar bar. Bulara wahabi diýjekmin. Beýdip näme halky bilmeýär diýip ýalňyş maglumat berip biri-birine düşman etmelidir. Bu bir ýalňyşlar. Yani Kur'an-ı Kerim okap sogawyny bagşlasaň sogawy öllere barmaýar diýen garaýş musulman doganlar ähli sünnetden bolan alimleriň garaýşy. Yani bu meseleni kabul eden kişem ähli sünnetden çykmaýar, inkar eden hem ähli sünnetden çykmaýar. Çünki asl we üstünde icma edilen mesele däl. Ya bir akida esasy bolan mesele däl bu. Üstüne ihtilaf edilen mesele. Şonuň üçin hem ygtybarly ähli sünnet alimler bir meselede ihtilaf eden bolsa, bu meselede biri-biriň adaşan hasaplamak bolmaýar. Beter bu hili ihtilafly meselelerde musulman doganlar birek-birege at takmak adaşmakdyr. Şey dip ol wahabi bir zat dip şey dip biri-birine adamlar düşman etmek, özü bilen ilalaşmayan ihtilafly meselelerde özü bilen ilalaşmayanlara at takmaklyk şoň özü adaşmakdyr. Şol adamyň özü şeytana hyzmat edýär diýmekdir. Musulmanlar agzaly etmekde. Başga bir bellik musulman doganlar Kur'an-ı Kerim okap sogawyny bagşlajak bolsaň belli bir süre ýok. Ýokman tebarek bolmaly, ýokman plan süre bolmaly diýip belli bir süre ýok. Kaýsy süreni okap
okap bağışlasaň bolýar. Islenni Kur'an Kerimden haýsyn bilýän bolsaň, şonu okap sogabyny bağışlasaň bolýar. Ýene bir bellik musulman doganlar hukman ýatdan okumaly diýen şerti ýok. Şu bizim halkymyzyň içinde köplenç bunu mollalar okasa, hukman bir ýürüýte bir zat bolmaly, bir ýatdan aýtmaly, şoňa meňdeş bir ýalňyş düşünjeler we ýörelgeler ba. Ýatdan bilýän bolsaň ýatdan okaýan, ýatdan bilmeýän bolsaň seredip Kur'andan okaýan. Bu ýatdan okumak şerti ýok musulman doganlar. Ýene bir bellik Kur'an okumak üçin, Kur'an okap sogabyny öllere bağışlamak üçin belli güni ýok musulman doganlar. Hukman 3 gün bolmaly, 7 gün bolmaly, 40 gün bolmaly, ýyly bolmaly diýip zat ýok. Anda gijesi bolmaly, şoňa meňdeş bu zatlar ýok. Bunu bärden biziň öz goýan tertibimiz. Haçan okasaň oka bermeli. Gijesi günlüğü ýok. Oturýarsyň da misal iş ýerinde oturýarsyň. Kulhallany okadyň. Ya Rabbi şundan hasyl bolan sogaby ölüp giden kim bolsa atama, eneme, babama kime bağışlajak bolsaň bağışla bermeli. Onun üçin bir ýürüýte nahar bişirip, gün wellep, aý diýip, günni bir zat diýip ýürüýte molla getirip bu hil düzgün ýok musulman doganlar. Haçan bağışlasaň bağışlap bolýar. O ýanky diýişme hukman molla okumaly diýen şertem ýok. We iň möhüm ýeri musulman doganlar halk içinde käbir bidgatçy mollalar märekelerde Kur'an okap berip pul alýarlar. Märekelerde Kur'an okap berip pul alýarlar. Musulman doganlar Kur'an okap berip pul almak we sogap bağışlamak neti bilen Kur'an okap berene pul bermek haramdyr. Şoňa üns berim köp ýerde bizde edilýär şol. Sebäbi musulman doganlar Kur'an Kerim okumak ibadetdir. Ibadet bolsa pula satylmaýar. Edil misal üçin men saňa pul bereýin 2 rekat namaz okap ber diýmekliň bolmaýşy ýalyk. Nägel men saňa pul bereýin men üçin nefil orada tutup ber diýmekliň bolmaýşy ýalyk. Ibadetler pula satylmaýar. Bu Allah üçin bolmaýar. Pul üçin edilýän ibadet o Allah üçin bolmaýar, pul üçin bolýar. We ol pul alyp Kur'an okaýan kişiniň okan Kur'anyna sogap ýok. Öle de sogap bolmaýan üçin ondan asla peýda da ýok. Beter musulman doganlar Kur'an okap pul alanam günäkär, berenem günäkär, haram iş etdikleri bolýar. Eredin şeytan bizni edip Allah ýör. Ýürüýte molla getirip gün bellep, saçak bedep, dügünçek görüp pul berip Kur'an okutdyr. Habary ýok, haram iş edýär. Öle de zerre ýal peýdasy ýok. Näkäbir bidgatçy mollalar näme diýär? Men baha biçemok diýär. Näme berseler göwünden çykarsa şonu alýan diýär. Bermese de zat diýmok diýär. Ýa-da sowgat diýip berýärler diýär. Garaz musulman doganlar bolmaýan işe bir bahana bilen boldurjak bolýarlar. Bulan hemmesi gep gurrun. O köçeden geçip barýakan sen düzdürüp al göwünümden çykdy diýip saňa pul beren oga. Ya al saňa sowgat diýip sowgat beren o köçeden geçip barýakan düzdürüp baryp Kur'an okaň soň berýär. Senem bilýän berjegini, o da bilýär bermeligini. Bu adyny haram diýilse käbirler şonu başgaça edip aljak bolup tapýan her hil gurrunlar we musulman doganlar ýalňyşdyr. Edil misal üçin rüşweti para näme diýerler? Para däl elaklyk diýip berişler ýaly. Şol egri işi dogratjak, gorkozjak bolup her hil at tapýarlar, bu ýalňyşdyr musulman doganlar. Zat berip Kur'any okutmak bolmaýar, haram. Ýa-da käbirler diýe taýin hatymma diýe, buňa alaga diýenler hem eşdilýär. Taýin hatymma, hatym çykyp goýupdyr. Pulny berseň sogabyny bağışlap berýär musulman doganlar. Bu zatlaryň bidgat we batyl ýörelgelerdir. Ýani sogap bağışlamaklaryň özü dogry, emma sogap bağışlamak üçin edilýän tertip, düzgün ýörelge ýalňyş, şol bidgat. Ýanky diýişimizde öle de peýdasy ýok, beter diýriler hem günah gazanýar. Ýani şeýle bir misal bereýin musulman doganlar, pul berip 1000 sany hatym okutsaň, ýani hatym diýenimiz başyndan soňra şeýle Kur'an okap çykmak. Pul berip 1000 sany hatym çykarsaň, soňam öle bağışlatdyrsaň hiç ýyl şoň sogaby ýok. Çünki pul üçin edilen ibadetde sogap ýok. Öle de peýdasy ýok. Beter günah gazanýar. Emma özüň oturup öýde haýsy surany bilýän bolsaň, şonu okap, misal üçin İhlas surasy diýil, okap sogabyny bağışlasaň, ol pul berip okutdyryp günah galyp eden amalyňdan bul 1000 esse gowy. Azıcık sure bolsa da näme 1000 esse gowy. Şonuň üçin musulman doganlar haýsy surany bilýän bolsaň, okap, şonu okap bolansoň, ya Allah, o hasyl bolan sogaby plana bağışladym diýämeli. Onuň üçin molla da gerek däl, o iýmek içmegem gerek däl, saçagam ýazylmak gerek däl, belli bir günem ýok. Pullat asla bermek bolmaýar. Bu da musulman doganlarna şu mesele aýtjaklarymyz. Allah Taala hemmemize iman bilen ýaşap, iman bilen ölmek müýesser etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.